Häzirki döwürde Köpetdağ iteginek azayıp kunjökde yerleşen Arkadağ şäherini taryhy ähmiýeti bolan şanly seneleň ýokur derejede dawralandyrmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Bu bolsa şanly senanyň hormatyny gurulýan toý bayramlaryň derejetiniň hatda belent bolmagyny şertlendirýär. Arkadağ şäherini türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli gurulan dawralar täze şäheriň azayıp kunjögünde yerleşen Taýsanak binatynyň ýanyndan badalgally. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzyň asylly başlangyçlary, hormatly prezidentimiziň taýsy tagallaty bilen milli buýsanjymyz bolan behisli bedewlerimiziň adabry dünýä dolýar. Arkadağ şäheriniň nurany ýollary, feýlegleri we umuman täze şäheriň şahar kunjögi bayramçylyk libatyny betlenýär. Ähli ýerde bayramçylyga gatnaşýan adamlaryň şadlygy, bagtyar çağalan gülküleri, şeýlehem milli desturlaryny täzeden dikeldilip, toý çaqylygyny äleme äşkar etýän zarçylyň fetleri bilen utgoşup, tutumly toýlaryň dawratyny hassa belende öterýär. Şeýlelikde Arkadağ şäherini şanly senanyň hormatyna guralan bayramçylyk dawratyna gatnaşylar täze şäheriň görküne görk goşan Akhan binatynyň ýanyna geldiler. Bu yerdäki meýdansada bayramçylyk dawralarynyň gerimi hatda giňden tutuldy. Şeýlehem bu ýerde türkmen turgunlarynyň görkezme çykyşlary we ahalteke bedewleriniň gözelligini beýan etýän görnüşler, belent uruhy betlenen aýdym taýla çykyşlary bilen utgoşup, täsirli pursatlar döretýär. Galkynç milli atynyňky oýunlar toparynyň çykyşlary bu ýerde guralan dawralara özgöçli bayramçylyk öwüşgünni saýar. Ahalteke bedewleriniň dünýä ýüzündäki awraýynyň belende galmagyna, azaýyp hyzmatlary bitiren toparyň çykyşlaryna tomuş etýänler atly ýigitleň hereketleriniň bedewleriň çeýeligi bilen taýlaşygyna ýokary baha berdiler. Şeýlehem dawra gatnaşylar ýurdumda paýhatly pederlerimiziň taryhyň dowamyna döreden milli gymmatlyklarynyň käzirki zaman şöhratynyň belende galma uğruna tagalla etýän türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyda kimde hormatly prezidentimiz Arkadağly Gahrman serdarymyza alkyş döwlerini aýtdylar. Türkmeniň dünýä beren gaýtalanmazak gödelligi, ahalteke bedewiniň saada goşulyp, hereket eden portatlary, insan gylykly bedewiň duýgurlygynyň özgöçli gylyk häsiýetiniň aýdyň ýüze çykmasyna öwürli. Sahavatly türkmen toprağına kemale getirilip, umuma adamzat gymmatlygyna öwürlen behisli bedewlerimiz dünýäde milli gymmatlygyny ýitirmän gelýär. Şoň bilen baglykda ýurdumyzda türkmen bedewiniň milli bayramy uly dawralar, joşgyny aýdym taýlar we giň möçörli sergiler bilen utgoşukly dowam etdi. Muň öýdi ýurdumyzda ahalteke bedewlerini aýratyn gadyr goýulýanlygynyň nowatdaky beýanlary. Ýurdumyzda milli sanatlyk puwdugy täze belentliklere çykarylyp, atçylyk sport düdümlerini, atçylyk sportunyň görnüşlerini we milli sanatlyk diýiplerini ösdürmek uğruna giň erimli işler durmuşa geçirilýär.
Tezribeli atşynatlaryň we seyitliň ıhlatly dähmet netijesinde ahalteki bedewleriniň gözelligini, ýynnamlygyny, hatakygy bolsa, olaň arasy ganlygyny saklamak meselelerine döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Bu bolsa ýurdumyzda bagtyar durmuşyň berkarar bolanlygynyň aýdyň beýanlar. Yurdumyzda halkara ahalteki atçylyk assosiasiýasynyň döredilmegi, dünýäniň durly döwletleri bilen bu gurda alınıp barlayan halkara gatnaşyklaryň germini giňeltmäge mümkinçilik berýär. Yurdumyzyň welaýetlerine, dünýä ölçeglerine laýyk gelýän atçylyk sport toplumlarynyň, okuw ilmi merkezleriniň, atxanalyň gurulmagy atşynatlarymyzyň zähmetini döwrewap derejede guramaga ýardam etýär. Dabara gatnaşylar bu ýerde guralan sergide goýulan gymmatlyklar bilen tanışdylar. Onu milli asynatlyk ulgamynyň taryhyna we häzirki zaman ötüşine degişli maglumatlar, atýetwaplarynyň, bedeg şaýlarynyň durly görnüşleri, behisli bedewleriň gazanan ýeňişleri barada görünmerýän fotosuratlar görkezilýär. Sergide gahryman arkadağımyzyň ahalteke bedewlerine bagyşlap döreden eserlerine mühim orun berilipdir. Ahalteke atçylyk sunuwatynyň we atlary bedemek däpleriniň türkmen sunuwatynyň naýbaşy görnüşleriniň bir hökmünde UNESCO-nyň adamlaryň maddedel meden miratynyň sanawyna girdilmek bolsa, milli we dünýä medeniýetiniň gymmatlygy hasaplanýan bedewlerimiň yer ýüzündäki adabraýyna hasa dabralanyrdy. Şeýlik hem gahryman arkadağımyzyň başlangyjy esatyna döredilen galkynç milli atysyndaky oýunlar toparynyň halkary ýarşlaryndan gazanan üstünlikleri, halkymyzyň behisli bedewleri goýýan sarpatyna, ýurdumyzda dünýä medeniýetiniň gymmatlygy bolan ahalteki atlaryny we gadymdan gelýän feýçilik däplerini aýagly saklamak boýunça 20 ölçerli işleň durmuşa geçirilýändigine şaýatlyk edýär. Yurdumyzyň medeniýet we sunuw dostatlarynyň belent ruhy wetlenen aýdym saatlary, dünýä nutgalyk milli gymmatlyklaryň we ötüşleň belentliklerine tarap ynamly gadam urýan yurdumyzyň ýeten derejesiniň, hemde halkymyzyň bagtyar durmuşynyň sinasy bolup ýanglandy. Aýdym saatly çykyşlar dabara gatnaşyklaryň şahatlyklaryna şahatlyk goşup, olary täze belentliklere ruhlandyrdy. Bayramçylyk meden maksatnamatyna laýyklykda ýaýbanlandyrylan aýdym saatly çykyşlarda türkmen halkynyň milli lider gahryman arkadağımyzyň hemde hormatly prezidentimiz arkadağly gahryman serdarymyzyň taýda tagallary netijesinde ýurdumyzda atçylyk buğdagyny ösdürmek, ahalteki atlarynyň arasy ganlygyny saklamak we dünýädäki şöhratyny hasa artdyrmak uğruna alınıp barlayan işler öz beýan tapdy. Belenşi ali wepadarlygy, owudonlygy, ýynnamlygy, çydamlyk bilen halkymyzyň göz guwanjy, ýakyn sirdaşy bolan behisli bedewlerimiz häzirki wagtda garaşda hemişelik bitarap watanymyzyň okully ötüşiniň nyşany urly. Şoň bilen baglykda ýurdumyzda ahalteki atlarynyň şan şöhratyny artdyrmak, ata-babalarymyzda miras galan milli teýsizlik sunuwatyny hasy kämilleşdirmek, dünýä derejesinde uly ýeňişleri gazanyp, halkymyzyň milli buýtanjyny öwürlen, bedewliň atlaryny ebedileşdirmek boýunça anyk işler alınıp barylýar. Ahalteki bedewleriniň halkymyzyň durmuşyna eýleýän ornyň hasa puwtalandyrylýanlygyny alamatlandyran bayramçylyk dawaralary, garaşlar, Baky bir tarap Türkmenistan bedew batly atmyradyň mekan ýylynyň şanly wakalarynyň many mazmun taýdan baýlaşmagy şertlendirdi. Muň ödi Türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadağımyzyň tagallatyndan binýat bolan täze şäherde milli gymmatlyklaryň ýokary derejede dawralandyrylýanlygynyň aýdyň beýany urly. Gahryman arkadağımyzyň başlangyjy we ýygyderli tagallasy bilen gurulan täze şäheriň binagarlyk keşbinde günnüýlerini bolşýaly gizelerine de öz bolşly gözellik duýulýar. Arkadağı şäheriniň akan binatynyň ışıklandyrış ulgamy häzirki zamanyň üsen tehnologiýalary esasynda enzamlaşdyryldy. Bu bolsa azaýyp binanyň arkadağı şäheriniň tyllaýy agşamlarynyň hoştaplygy bilen bir bütew taýlaşygy emele getirýär. Muň özi akan binatynyň agşamky görnüşleriniň köpe uçkunluğundan döreyen azayip şekillerinde öz beyan tapyar.